14-nji jelese Ders-i Fykh Müýesserden. Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Hop, elhamdülillah ders-i fykhymyzdan bardyk. Haçan bir wagt dehet kylmaklyk wajyp. Diňe dehet kylmaklyk birçe wagt wajyp, o-da Allah Taala nesip edip Mekgä gitme bolsak, şonda Käbe-i Şerife tawaf etme bolsak, şo tada wajyp. Wuzu ber şahsy bi wuzu, fakat bi hatyr ýek emr wajyp migerded we an tawaf namudan bi Käbe est. Bes şi, başga wagtda wajyp wagty ýok. Parz wagta geçdi, wajyp wagty-da geçdi. Indi mustahap bir syry wagtlar bar, şo tada dehet kylmaklyk sogap. Dehet kylmanyň munda bir günäkärçilik ýok. Awalkysy näme? Beraý habiden derhale taharete paki. Ýatjak bolaňda, sen namaz okajak bolup duraňda, zat etjek bolup duraňda, serfen dehet kylyp ýatýarsyň. Şu-da mustahap zat, sogaply zat, beter gowy zat. Ikilenjiden, ukudan turaňda, emma sen namaz okymaly wagtyň däl, bir ukudan turan wagtyň bolupdyr. Sen şo wagt serfen bir dehet kylýarsyň. Şu-da mustahap gowy zadyň biri. Üçlenjiden bir adam bar, hemişe dehetsizje gezesi gelýär. Şo da dehet boldy ýene dehet kylýar, dehet boldy ýene dehet kylýar. Şu-da bir mustahabyň biri, biri edibilse beter gawy, etmän bilen onda bir günäkärçilik ýok. Sefeý penjada, şaýat şonda penjada oda bolsun bir gözde. Dördünjiden wuzu gereften ber balaý wuzu bi niýeti sawap. Dehet kylypdyrsyň, ondan şo dehetiň üstüne ýene dehet kylýarsyň sogap diýip. Bu haçan bolýar? Sen dähet kylypdyrsyň, şu kylan dähetiň bilen bir-iki rekat nefil namaz, farz namaz, bir ybadaty etmeli. Ondan soňram ýene dähret kyljak sogap gazanmadan üçin diýseň bolýar. Emma bizde bolmaýar-da, hamana dähet kylmaklyk sogap diýipdir. Öňüne bir legen alypdyr, ulakany bilsisiri. Şeýle gyrgynjak bar hem buz ýaljak bolýar, emma dähet kylýar, oturan ýerinde oty. Ýene ýarym saatdan ýene dähek kylýar. Näme dähek kylmak sogap diýip eşitdir. O dähek kylmaklyk israf bolup düşýär. Bir dähek kylmaklygy sogap bar ki, sen şol dähetiň bilen azajygy bir iki rekat nefil namazy okymaly. Ta ki näme bolsun? Şo seň indiki dähetiň saňa sogap bolup düşsün. Ýogsam malahym o suratynda günäkärçilik bolup düşýär. Bäşinjiden näme? Adamzat bir wagtda gybata mubtala bolýaň, kep gezdiräýýärsiň, ýalan allaýarsyň. O günä diýenleri adamyň ýüregini nokta etýär. Şo bir günäkärçilige mubtala bolandan soňra dehek kylmaklyk-da ýene mustahap. Ke şoň bereketine şo günäň bir nuhusady garalygy aýryljak. Indiki o tarapy razy etmeli o jüdägäne gür. Hemçinin wuzu mustahap est, anga ki şahs murtekibe her gunahy lagzişige. Haýsy bir günä edenden soňra-da dehek kylmaklyk, bu-da bir sogapdyr. Ba'de surudani şe'ri zeşte gabi. Bir teleke şe'r bir goşgy oky, goşgy oky diýip, bir telekeräk balahym bir heli erkin bir goşgusyny goşupdyr. Şondan soramda dehek kylmaklyk-da, bu-da mustahap. Ýedilenjiden näme namazyň daşynda gatydan gülseň. Namazyň içinde gülseň-ä dährediň pozulýar küllen. O namazyň içinde gülmeklik owal biz aýtdyk bilýäň. Namazyň içinde gülmeklik üç form bolýar. Bir bolýar ýyljarýarsyň sen namana gelerden, geçerden ýa oglanşaň öwüne gelip dur, eda-atwar çykaryp dur. Şum bolup dur, sen gülkiň tutýar, bir ýyljarýarsyň. O munda bir muşkil ýok. Günäkärçilik munda bir däher-däherden bolup duranak, o bir bolanda. O günäkär diýmeklikde gyzrak. Wallahy alem. Ikilenjiden, sen biraz gülkiň güýjürgeýär indi. Homma rahym bir göbekden şeýle sandyrakly hym etýärsiň. Daş-töwereginde eşidýärsiň bar. Göbegiňde sandyraklap dur. Bu suratynda gülseň daş-töwereginde eşitse näme bolýar? Onda seň ştada dähetiň bozulypdyr onda. Ýa, bagyşla, ştada namazyň bozulypdyr. Namazyň bozulypdyr. Gülüp durdyň, ýagny Göbeň gymyldapdyr. Daş-töweregiň eşdenak. Ýalňyş aýtdym, ýalňyş aýdaýyň o-da. Gülýärsiň, göbeň gymyldaýar, hakga aýt. Töweregiň eşdenak, namazyň pozulýar. Emma ýok, gülseň, töweregiň-de eşitse, hakga aýt güleniňi, onda näme etýär? Dähretini-de bozulýar, gidip-de hak kylma bolýar. Üç ýagdaý bolanda, öwrüläp aýdaýyn. Tebessüm bolýarsyň, ýyljarýarsyň, munda bir namazyňa irat ýok. Gülüp-de, göbeň gymyldap, sandyraklap bar, hakga bir demiňe salsaň, onda namazyň pozulýar. Üçlenjeň gülüp-de daş töweregiňe eşidilse näme bolýar? Onda namazyň pozulýar. Başla, dähretiň-de pozulýar hawa. Şu suratynda. Onam eger bundan hop indi fark etýär. Namazyň içinde bolsaň egsem dähretiň pozulýar. Emma namazyň daşynda-da bir adam gülüp dur jak-jaklap, şonda-da gidip dähret kylmaklyk ýene mustahap. Tekgelenjiden kän soraýarlar. Ölüni ýuwandan soňra suwa çümelmi? Hawa, ölüni ýuwandan soňra suwa içmeklik mustahap. Düşmänimiň aýby ýok. Nagada adamlar soraýarlar, jynazany göterende suw içmeli diýen gürrüň barmy? Ýok. Jynazany göterenden soňra suw içmeklik mustahap. Suw içseň gowy zat, suw içmeseň günäkärçilik ýok. Baraýy her wagty namazy, her namazyň wagtynda dehek kylýarsyň. Ertir namazyny okyp dursuň, dälizje gezip ýarsyň, hiç zadyň ýok. Öýleden çenli dehek kylýarsyň. Däliziň polup batana ikindini okasaň boljak, ikindini çenli dehek kylýarsyň. Her namazyň wagtynda dehek kylmaklyk, bu-da mustahap gowy zat. Ýok, tarapyň bar ahym. Peşew desgalar zatlar howara gaýym, ertir namazdan ho-o ýassyk baraýa. Hiç müşgil ýok, gelse gelibersin, peşew eger gyssamasa, dehek kylmanyň aýby ýok. Şo suratynda peşew dehret gyslamaň-da üç form bolýar o-da. Bir bolýar, bir zat baýa ýok, belli del. Hiç irat ýok, ýani gelip ýa bir zat çykyp baýan, barsaň şaýat bir dört-bäş gatra bir zat çykyp baryp gaýtsyn. Munda bir müşgil ýok seň namazyňda. Ikilenji bolýar sen peşewiň ýa dähretiň biraz peşaw berip dur. Ýöne seň hawasyň pert etjek däl ýöne. Munda mekruh tenzihi dähet kylmaklyk gowy. Emma ýok, bir aňyrdan gelip dur, doktoryp bir zat gelip dur, peşew gelip dur, tezek gelip dur, seň dodagyňda işletýär. O suratynda bolanda mekruh tährimi hetmin dähet kylmaly. O dähet bilen namaz okamaklyk dogry däl ýani şo suratynda. Hop, gablaz gusl jenabet diýipdir. Gusl etmezden öňünçä oňa gije tertibi geçdi-de şeýle-de. Şonda-da dähet kylmaklyk mustahap. Sen serfen aýakýola barýaň ýa aýakýola barman agzyny çaýkap, burnuny çaýkap-da suw guýýaň, sen günäkär bolmadyň, dähet kylmadyň diýip. Fakat mustahabyň terk boldy, dähediň sogabyndan galdyň. Hem jüre etmekde ejaza bar. Ondan soňra ini haram bolupdyr tarap. Ozam ini haramlykdan soňra iýjek bolýa, içjek bolýa. Şo suratynda muňda irady ýok. Serfen elini ýuw ahym çykmar ahym iýamaly. Ýok dähet kylyp iýse, onda mustahap we beter sogaply zat. Etmänden günäkärçilik ýok. Gaharyň gelen wagtynda dähet kylmaklyk, onda-da mustahap. Kurany diliň bilen okamaklyga dähediň geregi ýok. Kurany dilim bilen okajak diýip-de dähet kylsaň, Munda-da sogap bar. O, on bäşinjiden näme? Hadys okyjak diýip, sen şol kitap-haý hadysini, şony büdün dehret elle girmezlik mustahap. Ýa şoňa meňzeş bar ahym, hadys rowaýat etmekden çürim. Aslynda Kurany büdün dehret elle girmezlik haramda. Hadysy kitaplar näme? Ejaza bar. Emma şondan çürim dehret kylmaklyk, o-da mustahap beter gowy. Öwrenjek bolaňda, öwretjek bolaňda, munda dehret kylmaklyk mustahap. Dähersiz oturanyň bilen munda günäkärçilik ýok. Azan aýtjak bolýarsyň, däher kylmalymy, dähersizje bolsaň beter gowy. Dähersiz-de bolanyň bilen munda-da bir müşgil ýok. Dähersiz-de azan aýtsaň bolýar. Tekbir aýtjak bolup dursaň onda. Näme wagt sebep baglapdyrlar? Tekbir aýtmadan şindi dähret mustahap. Nere namaz okymaly kim oň? Namaz okymalygyna gürrüň ýok, şuny aýtjak bolýar we-de. Sep tutupdyrlar, başga tekbir aýdyp biljek adam ýok. Birden-de tekbir aýtýan adamyň dährezi pozulýar. Aý, men-ä dährezim pozuldy, barýan. Aý, dur, dur. Bu biziň adamyň tekbir aýdyp bilýän ýok. Sen tekbiriňi aýt-da gida diýmeli şoňa. Sen tekbir aýtjak bolanda dähekli bolmaklyk mustahap. Tekbir aýtjak bolanda sen dähresiz bolan bolanda muşkil ýok. Şo suratynda-da irad ýok bolýar ýagny. Şo suratynda Bala handany hutbe ymam hamana menbere münüpdir. Om hutbe okyjak bolup durka dehli bolupdyr. Indi ştada sen adamlar jemaatda duruň, gidip aýaklara gidip geljek bolsa, dehek kyljak bolsa, o kän wagt alýar, millet kän mätel bolýar-da. Şo taýda-da hutbasyny biduni wuzu, aýdakamjyk gidakanam gelýänçä namaz ýetişjek bolsa, şunda bir muşkil ýok. Düşündirip bildim? Şo suratynda. Çünki o näme otada hutba okymaklyk bir Allahdan şerigatyň hukmy-da. Emma dähresi bolan bilen beýle muşkil ýok. Bäşden ýigriminjiden näme Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek zyýaratyna gitjek bolýarsyň, ol Medinä baraňda şonda-da dählize barmaklyk mustahap. We Arafada durmaly bolanda, inşallah nesip etse haja barsak, Safa Merwa baryp saý etmek bolanda, olarda näme? Olarda-da sadece mustahap. Ýani bir mustahap diýerler näme? Bir zatlary ki etseň sogaby bar, etmäniň onda günäkärçilik ýok diýip aýtdyk. Wessalamu aleýkum we rahmetullah. Sorag şuň üstüne ýatyrak garaçy ki ymam bolup biljek. Ol öwe çytdyr ymam boljak gylyp. Äsli ymam mesjitde ýok şekilli. Osam tekbir aýdylyp başlanan şo ymam gapydan girýä. Özi gelip dur ýetişjek tekmil namaza. Şonda gerekli ki şol ýartrak molla yza çekilsin we ol bir adamy ki şu zada ahun bolsun ýa ondan afzal bolsun şoň ymam bolmaklygy gerekli. Ki o tada näme o bir bir gowmuň namazyny. boýun alýar. Hop, bir wagtda ymam Marahym geçmedi. Şu garaçy da bar, öz ymamyň tertibini bilip-de namazyny okysa, onda namazlary dogry. Ýöne efzel näme? Şu ymamyň öňe geçmekligi. Ýagny bilýän ymamyň. Allah tebaraka we tewfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.